Özbekistan Respublikasyna dozlukly taparynyň çäklerini Gahrman arkadagymyz 24 aprelde ýer bilen Samarkand şäherindäki Kongres merkezine geldi. Bir ýerde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzy Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew mehirli garşylady. Bir ýerde iki ýurduň döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek davrasy boldy. Toňra Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadagymyz Özbekistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen Dostlukly ýurduň döwlet başçylaryny bolsa Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalary bilen tanışdyryldy. Soňra bir ýerde Türkmen halkynyň milli lideri bilen prezident Şawkat Mirziýoýewiň arasynda iki taraplaýyn duşuk geçirildi. Duşuň başyna söhbetleşer, tiýasy, ykdysady we töwda ulgamlaryna ýola goýulan döwletara gatnaşyklaryny pogtalandyrmak üçin ýurtlarymyzyň bilelikde tagalla edýänliklerini kanagatlanma bilen bellädiler. Türkmen halkynyň milli lideri we Özbekistanyň başçylaryny netijeli gatnaşyklary giňeltmek üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellep, energetika, ulug, owagyjylygy, tenagy taýdan ýakynlaşmak, ýokary tehnologiýalar ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegiň zerurdygyny bellediler.